Gipleyer Azatlyk Radiosu. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Hajiýew Türkmenistanda internet erkinligi. 7-nji may günü Birleşen Milletler Guramatynyň Jenewadaky edarasyny gurmanyň adam hukuklary geňeşiniň ähli umumy syny boýunça işçi topary Türkmenistanyň adam hukuklary babatyny öz üstüne alan boşnamalarynyň ýerine ýetirilişi dogrusundaky milli hasabatyny dinledi. Türkmenistanyň wekilçilikli toparyna ýurdun daşary işleri ministriniň orunmasary Wepa Hajiýew ýol başçylyk etdi. Ministriň orunmasarynyň çykyşyndan çen tutulsa Türkmenistanyň adam hukuklary mesele däl. Ol çykyşynyň dowamynda ýurdun kanunçylygyna girdilen üýtgeşmeleri, soňky kabul edilen konstitusiýanyň ýurtda adam hukuklarynyň ýagdaýyny gowlandyrmakda goşýan goşondyny, täze döredilen adalatçynyň idarasynyň ýurtda adam hukuklaryny gorumakda alyp barýan ýergensiz işlerini, Türkmenistanyň maglumatyň goraglylygyny we internet torunyň halkyň agla we bölegini el ýeterliligini hemde şuňa meňdeş başga da ençemi ösüşleri mysal hökmünde hödürläp, Türkmenistanyň adam hukuklarynyň emaý bilen goralýanyny öňe sürdi. Hajiýew Türkmenistanyň internet geňişliginiň öýresi barada da çykyş etdi. Ol 2014-nji ýylyň dekabr aýynda internet toruny ösdürmek barada Türkmenistana täze kanunyň kabul edilendigini aýdyp, internet geňişligini raýatlaryň terrorçylygy we radikal düşünjeleri wagt edýän maglumat çeşmelerinden daşgary saýtlar boýunça hiç ýyly çäklendirilmeýändigini öňe sürdi. Daşary işleri ministriniň orunmasarynyň Okan hasabatyna Türkmenistany 4,4 milyon adamyň mobil internetden peýdalanýanlygy, munyň bolsa ilatyň 81%-ine deňligi öňe sürilýär. Türkmenistanyň 2012-nji ýylda geçirilen soňky ilat sanawy jemgyýetçiligi äşgär edilmedi. Şeýle-de Türkmenistanyň resmi Okan hasabatyna ýurtdaky internet ulanjylarynyň sanyny 2016-njy ýyl bilen deňeşdirip, geçen döwre görä bu sanyň 21 göterim artanlygyny aýdýar. Gyzykly ýeri Hajiýew Türkmenistany sosial mediadan peýdalanýanlaryň sanynyň 180% artanlygyny aýdyp, ýurtda 25 000 adamyň Facebook sosial toruny işçiň ulanýanlygyny, bularyň 24%-iniň her gün Facebook'a girýändigini öňe sürdi. Hajiýewiň öňe sürýän Facebook ulanjylarynyň umumy sanynyň 42% aýal gyzlardan 58% bolsa erkeklerden ibaret. Türkmenistanda ilatyň internet geňişliginden päsgelçiliksiz peýdalanmagy boýunça döredilen öňe sürilýän giň mümkinçilikler bilen bir hatarda Hajiýew ýurtda adam hukuklaryny gowlandyrmakda bitirilen başga da ençemi işler barada agzap geçdi. Türkmenistany halkara ýygnaklarda wekilçilik edýän toparlaryň çykyşlaryna magsus bolşy ýaly Hajiýew bu saparky hasabatda ýurdun kanunçylyk ulgamyny kabul edilýän kanunlardyr kararlary mysal görkezip Türkmenistanyň adam hukuklarynyň ýagdaýynyň gowlanýanlygyny delillendirmäge synaşdy. Onuň sözlerine görä Türkmenistanyň 2016-njy ýylyň sentýabr aýynda kabul edilen täze konstitusiýanyň 41 maddasy adam hukuklaryny kepillendirýän şertleri üpjün etmäge gönükdirilendir. Bu sany ýurdun täze düzediş we ýetgeşmelerden öňkü baş kanunyny 30 ekeni. Hökümet häzir şu kanunlaryň iş ýüzüne durmuşa geçirilmeginiň üstünde işleýär diýip Hajiýew hasabaty dowam etdi. Ol ýurtda adam hukuklarynyň ýagdaýynyň dawaralanmagyna ýene de bir mysal berip 2017-nji ýylyň 1-nji ýanwaryny adalatçy barada kabul edilen täze kanuny öňsü çekdi. Onuň sözlerine görä täze saýlanan ombudsmen ýagny adalatçy ýurtda adam hukuklarynyň ýagdaýyny gowlandyrmakda işçiň zähmet çekýär. Hajiýew adalatçynyň alyp barýan işleriniň jemgyýetçiligi açykdygyny, onuň ýürüdýän işleri barada media serişdelerine maglumat berilýändigini öňe sürdi. Şeýle-de ol 2018-nji ýylyň aprel aýynda adalatçynyň adam hukuklary boýunça öz alyp barýan işleri barada prezidente hasabat berendigini belledi. Hajiýew çykyşynyň dowamyny Türkmenistanyň korrupsiýaga garşy görüşden adam gaçakçylygyna, diskriminasiýadan internetdäki maglumat el ýeterligine çenli başga da bir näçe ugurlar barada agzap geçdi. Ol zorlukly ýitirim edilmeleri we adam gynamalara garşy görülýär diýilýän çäreleri Türkmenistany adamlaryň hereket azatlygynyň asla çäklendirilmeýändigini hem sanawyna goşupdyr. Halkara hukuk goraýjy guramalar Türkmenistany adam hukuklarynyň ýagdaýynyň gözgöýünidigini aýdýar. Azatlygyň web-saýty Türkmenistany petikli bolmagyny galýar. Türkmenistanlylar Facebook, YouTube, Kontakte we şoňa meňdeş beýleki sosial torlaryň şol sanyny WhatsApp, Viber ýaly habarlaşmak üçin ulanýan tilsimleriň petiklenmeginden, şeýle-de özleriniň internet geňişligindäki gymyldy hereketleriniň göz gabawyna saklanmagyndan şikayet edýärler. Terhesiz reportýolaryň soňky hasabatyny Türkmenistan medeniýet azatlygyny dünýäde ýyzdan 3-nji oruna ýerleşdirildi. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin taklanjakdygyna kepil etýäris.
Gepleýär Adatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimize başlaýarys. Eferde siz bilen men Sehra. Daşary ýurtlaryň kafede, restoranlarynda ýa-da söwda dukanlarynda nagd däl hasaplaşyklary amala aşyran türkmensanly studentleriň bank kartlary wagtlaýyn bloklanýar diýip Adatlyk Radiosynyň ortaýetdäki çeşmeleri habar berýärler. Biz kafede bank kartymdan bir gezekde 3000 rubl möçberindäki tölegi töledik. Şondan soň meniň kartymy bir hepdelik blokladylar. Şonu ne bankomatlardan nagd pul alyp boldy, ne de söwda dukanlarynda nagd däl hasaplaşyklary amal edip boldy. Şondan soň biz özümiziň Türkmenistanaky bankymyz bilen habarlaşdyk. Bize munyň kafede bir gezekde amala aşyran nagd däl hasaplaşygymyz bilen baglanşyklydygyny aýtdylar diýip Türkmenistanly talip Adatlygyň orsiýetdäki çeşmesine gurrun berdi. Çeşmemiziň tasdiklamagyna görä bu ýagdaýa başga-da ençeme Türkmenistanly student duş gelip, olar häzir munyň bilen bagly naharlanmak, umumy ýaşaýyş jaýynyň töleglerini öz wagtynda tölemek ýaly dürli mali kynçylyklaryny başdan geçirýärler. Adatlyk Radiosu bilen habarlaşan başga bir türkmen talibi bolsa, özü Türkmenistanda mahaly bank kartynyň orsiýetdäki dostlary tarapyndan ulanlandygy sebäpli Türkmen bankynyň öz kartyna pul geçirip bermeýändigini gurrun berdi. Men diýinçe alşda orsiýetden Türkmenistana dolananymda bank kartymy ýadymdan çykaryp okuyan yerimde goýup gaýdypdyryn. Şonu orsiýetdäki dostlarym dukanda meniň kartym bilen $3 söwda edýärler. Bir uty ýumurtga we 3 çörek satyn alýarlar. Men orsiýete dolananymda kartymdaky bar puly soňup gutaranyndan soň ejem kakym kartyma pul geçirmek üçin banka barýar. Şonu Türkmenistanyň bank işgärleri olara meniň kartymyň bloklanandygyny aýdyp, kartyma pul geçirip biljek däldiklerini aýdýarlar. Başga-da düşündürüş bermeýärler diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadygyny soran türkmen talibi aýtdy. Onuň sözlerine görä şondan bäri türkmen banklary studentin ne bank kartyna pul geçirip berýärler, ne de onuň enatasynyň Western Union halkara pul geçirmek ulgamy arkaly iýermek isleýän pul serişdesini kabul edýärler. Inni näme etmeli? Okumy ýarym edip taşlap gidäýmesem başga alajym ýok diýip türkmen talibi şeýle ýagdaýy başdan geçiren türkmensanly talipleriň sanynyň az däldigini, ýöne olaryň käbiriniň bank işgärlerine para berip öz kartlaryny gaýtadan açdyrýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Soňky aýlarda daşary ýurtlarda bilim alýan türkmen talipleriniň Türkmenistanyň banklaryndan berilen bank kartynda bar bolan puluny nagdlaşdyryp bilmän okuyan ýurtlarynda dürli mali kynçylyklaryna sebäp bolýandygy barada ýygy-ýygydan maglumatlar gelip gowşýar. Adatlyk Radiosu ýokarda gurrun edilen meseleler dogrusunda Türkmenistanyň Merkezi Banky, Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Banky we Türkmenistanyň Daýhan Banky bilen habarlaşanda bu maglumatlary ne tasdiklatmak, ne de inkar etdirmek başartdy. Gepleýär Adatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Aşgabatda Gazagystanyň getirilýän unlaryň bahasy ýene-de galdy. Aşgabatyň bazarlaryna we sewdan okotlaryna satylýan Gazagystanyny öndürilen unlaryň bahasy ozalkysyndan gymmatlady. Geçen hepdeniň ortalaryndan başlap Gazag unlarynyň 1 kilogramynyň bahasy 6 manat 50 tengeden satylýar. Aşgabatda ýaşaýan Tinç Amamurat Bugaýew agdalýan unyň bahasynyň ýene-de ýokarlanmagy baradaky maglumatlary tasdiklady. Bundan 10 bölüm Kazakstan'dan getirilen uğurların 1 kilogramının bahası 5 manat 50 tengede yapılıp satılanma aslında 6 manattan satılıyordu. İnliyonu bağırlarda geçen heptanın ortalarından başlayıp satılayan kayrak uğurlarının katlanma 1 kilogram 6 manattan neyle beli koyulup söz satılanma olin 6 manat 50 tengeden satıyorlar. Deyip olaytdy. Paýtagty Tinç Türkmenistanyny azyk harytlaryň we senagat önümleriniň bahalarynyň umuman ýygyderli ýokarlanýandygyny belläp geçdi. Türkmenistan'da bahaların layıklığı ağzı karitlerine de, senagat karitlerine de nırkların kımmatlamağı iyi giderliği doğan ediyor. Deyip olnuqtadı. Söhbetdeşlikde esasan Gazag unlarynyň Aşgabatdaky sewdasyny üntü çeken paýtagtly Tinçi, onuň sewdasynyň soňky 3-4 aýyň dowamyny çarkandakly öwrümleri başdan geçirendigini gurrun berdi. Bundan Orta Arap bilen 3 ay yarım 4 ay çemefi olur Türkmenistan'a Karastanlı öğrenirilen uğurlar getirilip başlanmış. O uğurların 1 kilogram 2 kilogram avramlılık derecesinde kağıt korulun 5 kilogram meçhurunda olsa sintetik halkalara kağıt korulun. Sol uğurlar başta getirilenine bir vazı sol uğurların 1 kilosunu 5 manattan satmakçı olurlar. Yönünü anlıyorlar. Sol 5
5 manatdan satmanın qadağanlığını aýtdylar. Soň 4 manatlyk bahasyny ýap 4 manat 50 tengeden satyp urdular. Soňra ýoş-ýoşdan galyp bundan 2 ay çemesi ozal şolulary 4 manat 50 tengeden bir kilogramyny soňra 5 manatdan satyp taşladylar. Diýip synçy gurrun berdi. Söhbetdeşimiz Gazagystanyň öndürilen 1 kilogram unyň bahasynyň 5 manada galan döwrüni polisiýanyň hemde salgyt gullugynyň gullukçylarynyň bu töwda boýunça gödäwçiligi güýçlendirendigini aýtdy. Şu döwürlerde polisiýanyň hemde salgyt gullugynyň beýleki döwlet gulluklarının usuly bazarlarda satylýan qadağanlaryna düşdi. Dolar biraz onuň hakyky qada kanuny tarzynda getirilýän gulluklarda hasawanlanma gulluk kanunlarda hasawanlanmagyny talap edýän taraplar bilen bazarlara aýdandylar. Diýip synçy Gazagystanyň öndürilen ularyň Aşgabatda töwdasyna degişli ýagdaýlar hakda gurrun berdi. Ma'lum bolşýaly mundan ozal Türkmen paýtagtyna polisiýanyň jinaýat agtyryş bölüminiň gullukçylarynyň şäherdäki töwda nokatlaryna aýlanyp Gazagystanyň öndürilen unlary satýan dükan eýlerini we satyjylary soraga çekýänligi barada apreliň başynda maglumatlar peýda bolupdy. Gödäwçiligiň güýçlenen döwründe satyjylaryň gazak unlaryny bir wada tekçelerinden gizlänligini aýdan söhbetdeşimiz sorag ýedigiň gowşamagy bilen olaryň täzeden satylyp başlananyny habar berdi. Şolullar bir wada doğrudan gizlediler ýöne araçyny onuň kundan soňra şu talap aradan aýryldy. Unlar ýene de satylyp uruldy. Diýip synç aýtdy. Onuň sözlerine görä alyjylar onuň bahasynyň galmagy bilen ýynjylyksızlanyp bazar administrasiýasyna ýüz tutanlaryny olaryň ardy şikaýatlaryna beperwa garalýar. Şol bir wagtyň özünde satyjylar özleriniň ziýany galmak islemeýänliklerini aýdyp onuň gymmat bahasynyň tarapyny çalýarlar. Gepler Azatlyk radioda gepleşiklerimi dowam etdirýär. Efirde siz bilen men Sultan Atçylywa. Türkmenistanda ykdysady krizisiň dowam etmegi vilayet etrap hassahanalarına öz yarama täsirini ýetirýändigi aýdylýar. Medisina hyzmatlarynyň tölegleri artýar. Işsiz, pulsuz elat öz saglyklaryny bejerip bilmeýärler. Elinde geregiçe puluň bolmasa ölüp gidibermeli. Soňky bir ýylyň dowamynda dermanlaryň bahasy işsiz aýlyk gülüksiz elatyň el ýeterinden juda gymmatlady diýip Mar welaýatynyň ýöletini etrafyndan özüni döwlet diýip tanıştyran ýaşaýjy aýdýar. Döwletiň aýtmany görä hassahanalara girip taglygyny bejertmek üçin ummasyz pul gerek. Agyr ýagdaýda düşen näsaga dogan garyndaşlary üýşüp kömek edip taglygyny bejertmäge çalyşýarlar. Emma şol tölegi tapyp hassahanalarda ýatyp bejerge almakçy bolsaňam hassahanalardaky amatsızlyklar derarly alan bejergen näme peýda berýändigini hem duýmaýardyň diýip döwlet dowam edýär. Onuň aýagyndan itýärip ol ýöleten şäheriniň hassahanasynyň hirurgiýa bölümine düşüpdir. Ol ýerde hapaçylykdan ýaňa ýatar ýaly däl. Esasan hem gijelerine çiýbin çyrkaýyň derdinden el aýagynda awat derin galanok. Odalky keselmiň üstüne meniň el aýagymda ýüzlerimde çiýbileriň çakmagy bilen täze ýaralar peýda boldy. Emma hassahananyň lukmalar bu zatlara asla ähmiýet bermediler. Olar üçin näsaglary çiýbileriň çakmagy bolaýmaly bir zat ýaly diýip döwlet aýdýar. Näsaglary kösýän çiýbin çyrkaýlaryň hassahanyň diňe bir hirurgiýa bölüminde bolman, eýsem bolsa beýleki bölümlerinde hem hassalaryň bu meselede kösençlik çekýändikleri aýdylýar. Esasan hem hassahanyň çağa dogurlan bölüminde ýaňja dünýä inen çağalaryň ýüzlerini çiýban çakmakdan pertal edip çağa dogurlan öýden çykmaly bolýandyklarynyň alalaşyp bolmajak ýagdaýda ýaşaýjylar aýdýarlar. Ulu ýaşdaky hassalar bir zat edip çiýbinden goranmagyň aladyny edip bilýän bolsalar, gundagdaky ýatan çağa özüni gorap bilmeýär. Ýaňja dogulan çağalary çiýbin çyrkaýdan goramaga hassahanyň jogapkar ýolbaşçylary hem asla alady etmeýärler. Olar çiýbin çyrkaýlaryň garşysyna ulanylýan hemik terişdeleri tatyn almaga hassahanalarda terişde ýokdugyny aýdýarlar. Ýyllar boýy ünsden düşirilen hassahanalarda bolsa çiýbin çyrkaýlar amakly mesken tutanameýär diýip ýakynda çağa dogulan öýün hyzmatyndan peýdalanan ýaşyna aýdýar. Çağa dogurlan öýde bar ýogy üçin taklýarlar. Ýöne şol üçünde ýaňja dünýä inen çağalaryň ýüzlerini çiýban çakyp, olarda hemişelik ýary ýerleriň galyan halatlary hem bolýandygyny ýaşyna sözüne goşýar. Çağaňy çağa dogurlan öýde dogurmasaň, çağanyň dünýä inenligi barada resmi namalary almagyň kynçylyklary ýüze çykýar. Şol kynçylyk bolmasady, çağaňy öýde doguranyň amatly boljak diýip ol aýdýar.
Döwlet tarapyndan hassahanalara geregiçe terişde göýberilmän etraplardaky hassahanaların hojalyk çykdyjylarynyň näsaglaryň boyuna düşürilip barýan da baradaky maglumatlary bolsa ýaşaýjylaryndan hem eşitmek bolýar. Hassahanaların ýolbaşçylarynyň amatyny tapsa näsaglaryň hosarlaryna näsaglar üçin gerek bolan där dermanlardan başga hassahananyň hojalyk hajatlary üçin gerek bolan terişdeleri getirmek hem haýyş edip başlandyklaryny ýaşaýjylar ňygytýarlar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Bayhan dowam etdirýän. Lewap welaýatynyň bir näçe owasundan Azatlyk Radiosu bilen habarlaşan daýhanlaryň aýtmagyna görä, yerli häkimetler etraplarda adamlary zor bilen ýüpek gurçuk iýdetmäge mejbur edýärler. Oğul ýüpek gurçuklaryna Türkmenistanyň Goranmak Ministrliginiň welaýatlardaky bölümlerine ýörüýte eskerler tarapyndan seredilýärdi. Şeýlelikde goşun bölümleri mundan biraz girdeýjem galanýardy. Mundan oğul owa ýerlerine pile üçin niýetlenen onlarça hektarlap tut baglary bardy. Häzirini etraplarda paýta planyny dolmak çäginde ekin meýdanlaryny hasam giňeltmek maksady bilen diýip tut baglary köpçüliklen ýagdaýda aýrylyp ýok edilen sebäpli harbylaram ýüpek gurçugyny saklamakdan boyun toglaýarlar. Daýhan birleşiklerine ýeterli tut baglary galman sebäpli inni diňe harbylar däl. Eýsem ýöneköy adamlaram ýüpek gurçugyny iýdetmekden gaça durýarlar diýip Azatlyk Radiosuna anonim ýagdaýda maglumat beren lewaply käbir daýhanlar aýdýarlar. Ýüpek gurçugyny saklamak üçin hem ýörüýte amatly şertler gerek bolýar. Onu jaýynda saklasaň soň hökman jaýy bejermeli bolýar. O bu hem ykdysady krizisiň möwjän nögrüne daýhanlar üçin artykmaş çykdaýjy. Garaz tutun gurçugyň girdejisi soň jaýy oňortmagyň çykdaýjysyna da ýetenok. Bizi ýüpek gurçugyny saklamaga mejbur edýän yerli owa arçynlaryna ýeterlik tur tapyp bermegi we pileden soňam jaýy oňormak üçin ediljek çykdaýjynyň iň azyndan 3-den bir bölüğüne kömek edilmegini soradyk. Arçynlar tuğdu, biz size nereden tapıp bereli? Özüňiz nädip tapsaňyz şeýdip tapyň. Biziň edip biljek zadymyz ýok. Pileden soň jaýyňyzam özüňiz oňoruň. Oňa da biz kömek edip bilmeýäris. Biz näme? Puly öz jübimizden berelimi? Siz gurçuklary alyň, soň onu näme etseňiz şonu ediň. Onu alyp biziň başymyzdan sowsaňyz bolany diýerler. Görünüşünü lewaply daýhanlar Azatlyk Radiosuna beren maglumatynyň üstüne ýetirýär. Azatlyk Radiosu bilen anonim ýagdaýda habarlaşan marly we lewaply daýhanlaryň aýtmagyna görä, ýüpek gurçugyny saklamakdan boyun toglaýan käbir hojalyklaryň elindäki kärenli ýerleri alynýar ýa-da olara şeýle haýwat atylýar. Arçynyň işgärleri polis bilen bile daýhanlara basyş edip olara zor bilen ýüpek gurçugyny aldyrýarlar. Yerli häkimetlere garşylyk görkezjek bolýanlardan ýörüýte düşündiriş bermegi talap edilýär. Gurçuk alan adamlaram beýleki etraplara gidip tut gözlemeli bolýarlar. Häzir her düýp tuduň yapragyna 10 manat sorulýar. Daýhanlar elindäki kärenli ýerlerini ýitirmejek bolup ýüpek gurçugyny iýdetmäge mejbur bolýarlar. Häzirini paýta meýdanlaryna ýekeleme işleri başlady. Daýhanlar bir tarapdan paýta planyny dolmaly, beýleki tarapdan pile planyny dolmaly diýip gyssaýarlar. Diýip lewaply we marly kärenleçiler görüň berýärler. Ýüpek gurçugyny iýdetmäge daýhanlaryň oňoýly çemeleşmeýänligi üçin yerli häkimetler pile mögsümine jogapkärçiligi mektep muallimlarynyň üstüne ýetýärler. Muallimlaram öz gezeginde okuwçylara basyş edýärler. Muallimlar okuwçylardan her gün tut ýapragyny getirmegini talap edýärler. Mektebe tut ýapragyny getirmeýän okuwçylara bolsa, gowwahalaryň goýulmajagyny, olar bilen egzaminlerde hasaplaşyk boljagyny aýdýarlar. Häzir bu Lewap welaýatynyň Alaýtada Sakar etrafyndan Halaç etrafına çenli bolan bölüğünü has ýaýwan ýagdaý diýip lewaply ýaşaýjylar Azatlyk Radiosuna maglumat berýär. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýärin. Hindistanyň Indira Gandhi adyna halkara aeroportunyň gümrük departamentiniň howa aňtow birleşigi 19 kilogram gyzyly kontrabanda ýoly bilen geçirmäge synanşmakda aýplap, Türkmenistanyň 28 raýatyny şol sanda 22 dinany tutsak etdi. Bu barada Hindistanyň media terişdeleri habar berýär. Indian Express neşri özüniň 6-njy maýda beren maglumatynda agdalýan Türkmenistanlylaryň anögüni aýry-aýry iki wakada tutsak edilendigini we ele sanalan gyzylyň 60 milyon
Hindi rupisine, ýagny ortaça 890 000 Amerikan dollaryna barabardygyny aýdýar. Gümrük gullugynyň komissary Amandip Singh tutsak etmeleri tasdiklady. Çeşmelerimizin aýtmagyna görä, aeroportyň aňtaw gullugyny Türk Hava Ýollary kompaniýasyna degişli uçurda 23 adamdan ibaret bir toparyň Deli şäherine geljekdigi barada ýörite maglumat gowuşupdyr diýip Agdalyan neşir ýazýar. Resmiýetiň aýtmagyna görä, Türk Hava Ýollary kompaniýasynyň T-55-39 uçuş belgili uçary aeroporta gonunda Hawa Aňtaw birleşiginiň agdalary ýolagçylary barlap 23 Türkmenistanlyny tutsak edýär. Olaryň geçiren jekmejik barlyklaryndan soňra Türkmen raýatlarynda üst-üstüne dakylan ýüzüklerden, bileziklerden, zynjirlerden ibaret gyzylyň üstü açylýar. Olar komissaryň kömekçisi tarapyndan soraw çekildi we olaryň mundan öň hem Deli şäherine gelendiginiň üstü açyldy. Öňkü gezekde olar 7 kilogram çemesi gyzyly kontrabanda ýollar bilen geçirip biznesmene satypdyrlar diýip neşir tutsak edilen Türkmenistanly 23 adam soraw çekilýän mahaly gümrük gullugynyň resmiýetlerine Türkmenistanyň Hawa Ýollary kompaniýasynyň TK-716 uçuş belgili uçarynda ýene-de 5 sany türkmen raýatynyň bir kanun ýollary bilen Deli şäherine gyzyl getirýändigi barada maglumatlaryň gelip gowuşandygyny aýtdy. Maglumata görä şondan soň Hawa Aňtaw gullugynyň işgärleri bu raýatlary hem saklap, olaryň gyzyly bir kanun ýollary bilen geçirmäge synanşandygyny anyklaşdyrdylar. Hindistanyň habar beriş terişlerinde bu iş boýunça derin öwleriň dowam edýändigi aýdylýar. Ýöne tutsak edilen türkmen raýatlarynyň ykbaly barada häzirlikçe maglumat berilmeýär. Bu mesele boýunça Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň Hindistandaky ilçihanasy bilen habarlaşyp kommentari almak synanşyklary hem başa barmady. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu habarlar gündeligini dowam etdirýär. Eferde siz bilen men Araz Perwiz. Ermenistanyň parlamenti protest lideri Nikol Pashinyan 59-42 ses gatnaşygyna premier ministerlik wezipesine saýlady. 8-nji maýda geçen ses berişlikden öň häkimiýet başyndaky Respublikan partiýasynyň parlamentdäki fraksiýasynyň başlygy Wahran Bagdasaryan bu partiýanyň Pashinyany 11 ses bilen öpçün etjekdigini aýtdy. Pashinyan 8-nji maýda ses berişligiň öň ýanyna kanun çykarjylaryň öňüne eden çykyşyna Ermenistanyň orsiýetiň ýol başçylygynaky Ewraziýa ykdysady birleşiginiň agdasy bolup galjakdygyny, şeýle Ermenistanyna harby baza saklayan orsiýet bilen özara harby hyzmatdaşlygy dowam etdirjekdigini belledi. Ol parlamentde şeýle diýdi: "Orsiýet bilen bolan ýaranlyk gatnaşyklary dostluga, deň hukuklulyga, problemalaryň çözgüdi iki taraplaryň islege dayanmaly. Biz orsiýet bilen bolan harby hyzmatdaşlyga Ermenistanyň hawpsuzlygy üçin esasy faktor diýip garaýar." Pashinyan şeýle Birleşen Ştatlar, Ýewropa Birleşigi, Iran, Gürcistan, Hytaý we Hindistan bilen hyzmatdaşlygy işçiň östürmegi wada berdi. Azerbaýjanyň separatistik Dağlyk Qarabağ region sebäpli Baku bilen uzak wagt bäri barýan dawa barada hem Pashinyan özüniň parahatçylykly, halklaryň deň hukuklulygyna we öz ykbalyny özi kesgitlemegine esaslanýan çözgüç üçin gepleşige taýýardygyny aýtdy. Ýöne Pashinyanyň aýtmagyna görä dawa barada Azerbaýjanyň ýol başçylary bilen geçirilen gepleşikler regiona kontrollyk etýän etnik ermeniler gatnaşdyrylmasa netijeli ýa hemme taraplaryň bolup bilmez. 8-nji maýda Pashinyan bilen beýleki kanun çykarjylar parlamentde çykyş eden mahaly Yerewanyň merkezi Respublika skwerine müňlerçe adam ýygynandy. 10 müňlerçe adam hem 7-nji maýda öýelleriniň Pashinyany goldaýandyklaryny görkezmek maksady bilen Yerewanda geçen köpçüliklerin üýüşmelerine goşuldylar. Kiçiňrek opozisiýon partiýanyň başlygy bolan Pashinyan 1-nji maýda
Parlamentde geçen ses verişlikde Premier Ministerlige sayılanardan 8 ses az getirdi. Ýöne 2-nji maýda geçirilen umumy iş taşlaşyşdan soňra Respublikan Partiýasynyň ýol başçylary ony goldajakdyklaryny aýtdylar. Paşinyan aprelde hökümete karşı protestlere ýol başçylyk etdi. Şondan soňra ýurda uzak wagtla prezidentlik eden Respublikan Partiýasynyň başlygy we parlament tarapyndan sanly jogyn ozal premier minister saýlanan Sarkisyan bu wezipeden çekilmäge mejbur boldy. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip otarýar. Saatlar ketmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.